Hozir gelin, hozir. Agam jan, salowmaleýkim. Walla, jan, Hozuň arzandan özüň bildiňmi? Ýa men gyýaşdyran mesdimi? Ýa, ýa, ýa. Näçe kile? Ýa, ýa, ýa. Ýa, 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 bolýa. Ýekeje min dur agam, ben beri. Ýekeje min şunu dadaý-da. Ýekeje min seret şuň tagamyna seret. Prosta seret şuňa. Iýip gör. Aha. Tamam. Goýar. Hadi ama hadi. Ay. Alacak mı alayım Ýa, ýa, ýa. Men görerin, görerin. Ya. Şundan al. Düğün alayım. Ýa, men bak. Ýa, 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 ýa. Tamam. Gel ben. Näme çyryrsyn ya? Kelläň abi. Girmiş taraplar. Ha? Ne bileyim lan satýan. Ha, senem satýaň buradan. Men kän zat satýan. Akyl satýan. Ya akyl. Bular şu markete degişli bolýar munuň. Özüme degişli. Şuna degişli. Evet. Sen aklyň yok. Ýüzüň aýdyp durar. Men varam. Sen çädem ben. Sen ýa normal soralara. Sağlayan, daşyny görýän, akyl alyp biläjek oglan. Sen näden yzarlap ýörmen. Evet. 10 madde başlan. Ha. 10 madde. Gyzyl var. Dolarlyk. Gyzyl oğluk. Ýok, sardan iki sany gaşyk bolar Bolýar. Onda men şoňa görä gaýdajak, küwäş. Küwäş görä gaýdajak. Seret. Bir eşler ok. Ýüzüň turýaňmy? O ýerini ýaňda bolmy? Soň banýa el aýagyňy ýuwýaň, ýüzüňi ýuwýaň, dişiňi ýuwýaň. Boldy. Näme oturdy? Gutardy küwäş. Iňlesiň enem. Aý, bele ýok. Gyzykly diýdi. Ha. Dünýä garaýşyň giňär aýtsam. Beren Näme? ýüzüň nerede ýaňky? Ýaňky küwäşiň gara. Aý, bu 50 o, bular. Şo el 50 manat. Uzagrak aýdarsyň. Ha. Öňe bas, uzagrak ýöräp bar. Ýaňky banýadan çykarsyň ha. Banýadan? Hawa. Okaýan bolsaň okuwyňy edersiň. Ondan? Işleýän bolsaň işiňi edersiň. Şo gitmäkäň eşijeklerini tükemeli, köwüş çagaşyny tükürmeli. Ha. Ondan soň işde basýaň. Şoňa çenli şo 50 manat. Näme? Gutardymy ýa? Şoňa çenli. 50 manat gutardy. E, uzagrak aýdam men 50 manat berdim o. 60 manda bar, şunu ýazjaklar da ýene aslynda sen prosta gowy oglan bolsaň aýtdyň onu. Men Hudaýa şükür men. Alty ýedi manat gazanyp berdim. Aýtda ýedin o, bir zadajyk. 60 manat berdim, boldy gutardy. Hı, men sana düşündüm. Nereden tapdyň bu biznesi? Nereden gelýär kelläňe bu zatlar? Bolýa aslynda aýdamok, aý men nirden tapýan, men ol kişi ýaly, aý men daşary ýurtdan haryt alyp üstüne 2 manat goýup satamok. Lübol magazyna 3 manat şuny alýan ha. Ha. Hany? Goldan egilme? Kofemi? Sen ýanaklara akyl satýan. Akylsyzlara akyl satýan. Hudaýa şükür, Hudaýjan köp görmesin, 600-700 manat gazanyp dur. Elim uzadan ýerine elim ýetip dur. Jan sag. 3 manat lüboý magazyna gitýär. Haýwan ekeniň o. Sen öz, sen özüňe akyl gerekdir, düşündiňmi? Bilemok, samsyk senmi ýa menmi ýöne 60 manat aldym. Daway başga. Ne çekip goýduk. Aý, sana, no. Bar pulum, o, ol alyp gitdi o.